Nevitqat gözleýijiler garaşsyda baýaky bir tarap Türkmenistan Bedew watly Atmuradyň mekany ýylyň ilkinji aýyny zähmet üstünliklerine wesleýärler. Türkmen Geologiya Döwlet Korporasiýasynyň Burowlajy hünärmenleri tarapyndan geolog Itaýdan Merkezi Türkmenistan gazy sebitiň merkezi Garagomyň däkli derwide diýen ýerine Nevitqatlyk meýdany we hasaplama görkezijlerini anyklamak maksady bilen gözlük agtyryş işleriniň esasyna taslama çoňlugy 1200 metr bolan guýsy burowlanyp 9 sany aralykda synap işleri geçirildi. Olaryň 8-siniň gazylygy anyklandy. Goýda geçirilen synap işleri netijesinde 1136-1134 metr aralykdan bir gije gündüziň dowamyna çykymy 284 000 kub metr bolan senad ähmetli kukursyz gaz akmalyny. Bu goýdan andan mawy ýalňyzyň tebiği taýdan arasynda kukursyz bolmagy hasam gowunurjy we belärlikdir. Ýatagy gaz gorlary bilen bilelikde Türkmen Gaz Döwlet Konsernyna tapşyrmak boýunça degişli işler anyp barlýar. Bu bolsa geljekde sarp edijileri kukursyz gaz bilen öpüşe etmeklige uly goşant bolar. Şeýerde her kuwatda Merkezi Türkmenistan gazy sebitiň Merkeze Garagom gazy ülkesinde kukursyz gazyň gözlegi boýunça geofiziki, geologiya gözlegi we burow işleri güýçli depginde meýname esasynda anyp barlýar.